Salowmaleýkim gyzlar we oglanlar. Agşamyňyz haýyrly bolsun. Biziň ine aýal doganymyz bir podpisçiklerimiz şeýle diýýär. Meň ýoldaşym dört sany çagam bilen bizi taşlap gitdi diýýär. Bir çagam iň kiçi çagam iki ýaşynda. Biz ýoldaşym bilen şunça wagt ýaşasagam diýýär, şu wagta çenli hiç hili ýagdaýda biz ne sögüşip gördük diýýär, ne maňa gygyryp gördi. Ne-de sesini gataldyp gürledi maňa diýýär. Bir-birimizi gaty gowy görerdik diýýär. Işe gider, iş, işden geler, öýe geler, soňam çagajyklary bilen, biz bilen şeýdip gezip ýören oglandy diýip şeýle diýýär. Bilemok diýýär, ony dowaladylarmy, näme etdimi, özümem düşünmedim diýýär, ýok ýerden diýýär, öz-özi gygyryşdyryp, bahana tapyp, Sögüşip bizi taşlap gitdi diýýär. Öz bizem diýýär özümizem kwartiranda otyrys. Ejemlere baraly diýsem, ejemlerde iki sany gelnimiz bar diýýär, olaň çagalary bar diýýär. Biz otak barsagam ýerleşdirmeýärler ejem bolanda-da diýip şeýle diýýär. Işläýin diýsem, çagajyklam kiçi, işläp bilemok. Diýip şeýle diýýär. Indi bizden maslahat soraýar, podpisçiklerimizden maslahat soraýar. Bu ýoldaşymy näme etsemkam? Nädip yzyna getirsemkam? Men özüm gaty gowy görýän, olam bizi gowy görýärdi. Näme etjegimi bilmän otyryn diýip şeýle diýýär. Näme sebäpden gideninem bilenok. Indi bu aýal doganymyza bir maslahat bermeli, näme etmeli, näme goýmaly? Menem hiç karar çykaryp bilmedim, näme diýjegimi bilmedim. Dostlar, bir maslahatyňyz bar bolsa şu gelnejemize bir maslahat bereliň, gaýrat ediň. Allah razy bolsun, janyňyz sag bolsun.